Ýanglansyn aýdym sazymyz, şatlykdan dolsyn kalbymyz. Täze ýyl sowgady üçin sag bolun arkadagymyz. Mähriban şagalar etdiň dostlar, gelin gepleşigimiziň şu ýerine şeýle şatlykly setire, dilleriniň senasyny öwren diň dostlarymyzyň biri bilen
tanışylyň. Men Aşgabat şäheriniň daşary ýurt dillerine ýöretilýän 133-nji orta mekdebiniň 9-njy sınıf okuwçysy Ogul Jemal Tagandyr diýip. Men hem esasy okuwymdan soň Aşgabat şäher medeniýet müdürliginiň 2-nji çağlar sınıf mekdebine hor hunar boýunça okuýaryn. Biziň okuw toglarymyz aýdymsaz sanatyny öwrenmäge niýetlenen, döwrewap saz gurallar bilen dol üçin edilen. Bizem döredilen mümkinçiliklerden dol peýdalanyp, aýdymsaz sanatyny uly höwes bilen öwrenýäris. Men mektebimizde hereket edýän Gülbilbil kvintet toparna hem gatnaýaryn. Tariha ugra diýas geçen ýyllary hoş geldiň täze salam täze ýoluňa sepeläp akça garlary hoş geldiň täze salam täze Biz aýdymsaz sanatyny öwrenmäge ähli şertler döredip berýän gahrman arkadagymyza, arkadagy gahrman serdarymyza köp sag bolsunlarymyzy aýdýarys. Gahrman arkadagymyzy, arkadagy gahrman serdarymyzy hem de türkmen halkymyzy täze bayramçylygy bilen tüýsürekden gutlaýaryn. Yaşlar çağdaşynny çağılar jagıl-jugul, ayaz we garpamyk hoş geldiň sen täze ýyl. Gelin oýnalyň, arçamyz şaýlalyň, ähli jamyz bileje täze ýyl toýlalyň. Hoş geldin täze ýyl, täze ýyl, salam täze ýyl, täze ýyl, hoş geldin täze ýyl.
täze ýyl, täze ýyl, salam täze ýyl, täze ýyl, hoş geldin täze ýyl, täze ýyl, salam täze ýyl, täze ýyl, hoş geldin täze ýyl. El çatışıp aylanýar arçamynyň daşyndan, sıralanıp saçypdyr arçamynyň başyndan. El çatışıp aylanýar arçamynyň başyndan, sıralanıp saçypdyr arçamynyň başyndan. Alasmana gar ýaýar täze ýylyň şanyna, ak şapakyn giyipdir aýyzlaby eýnine. Alasmana gar ýaýar täze ýylyň şanyna, ak şapakyn giyipdir aýyzlaby eýnine. Täze ýyl, salam täze ýyl, täze ýyl, hoş geldin täze ýyl, täze ýyl, salam täze ýyl, täze ýyl, hoş geldin täze ýyl. Täze ýyl, salam täze ýyl, täze ýyl, hoş geldin täze ýyl, täze ýyl, salam täze ýyl, täze ýyl, hoş geldin täze ýyl. Berkarar döwletiň täze ýamanyň galkynçy döwrüne, halkara parahatçylyk olanysmak ýylymyzyň hem her bir güni toýdur bayramlara şanly seneleri besenni. Ählimiziň bilişmez ýaly bu ýylla ajaýyp binalar bilen birlikde owdan seýilgäkleriň hem birnäçesi açylyp ulanylmagy berildi. Bagtly döwri ýagty geljek. Alham berýär kalbymyza, mukam bolýar sazlarymyza, aýdym bolýar dillerimize. Garaşsyzlyk gowanjymyz, beýtaraplyk buýsanjymyz, arka dagly serdarymyz, diýer ýaşlar dayanjymyz. Ýanglansyn aýdym sazymyz, şat bolsyn çağa kalbymyz. Owadan seýilgäk üçin sag bolan arka dagymyz. Ol owadan seýilgäk hem biziň üçin sowgat boldy. Seýilgäkliň sany artyp şäherimize bezeg berdi. Halkymyzyň eşretli durmuşda ýaşamak üçin ähli şertler döretip berýän gahrman arka dagymyza, arka dagly gahrman serdarymyza köp sag bolsunlar aýdýas. Şeýle süýjüden süýjü arzulary bilen biz gepleşigimizi aýdymdyr sazlar bilen dowam edýäs. Ata telpek başına, ayılı vavamız gelli, satın olin daşına, ayılı vavamız gelli, arka dağlı serdarlı, gelli täze ýyl gelli, gelli täze ýyl gelli, gelli täze ýyl gelli, dağlardan aşağı
Mehriban şagalar etidin duşlar. Aydym sazyň mekany bolan. Paýtagtymyz Aşgabatda bir näçe şagalar synagat mektepler hem hereket edýär. Şolaň biri hem Aşgabat şäher medeniýet müdürliginiň ikinji şagalar synagat mektebidir. Gelin gepleşigimiziň şu ýerine Aşgabat şäher medeniýet müdürliginiň ikinji şagalar synagat mektebini hünär öwrenýän duşlarymyzyň biri bilen tanışylyň. Men Aşgabat şäheriniň takyk ordu derslerini çuňlaşdyryp öwretýän 79-njy ýere telestirilen orta mektebiniň 9-njy synp okuwçysy Leyli Aliýewa. Men esas okumdan soň ikinji çağlar sunat mektebinde skripka hünär boýunça okuýarm. Biziň çağlar sunat mektebimizde bir näçe aýdymsal toparlar hem bar. Men bolsam çağlar sunat mektebimizde täze öğretilen kvintet skyllar toparına gatnaýarm. Biz kvintet aýdymsal toparymyz bilen şu okuw ýylynyň dowamynda şadiýan aýdymlarynyň bir näçesini aýdy öwrendik. Bugün bolsa biz aýdymsal toparymyz bilen Aşgabat binalar toplumyndaky çağalaryň oýun meýdançasyna gezelenjeklik. Gezelenjiň dowamynda bolsa şadiýan aýdymlary ýerine ýetirdik. Biziň ýerine ýetiren aýdymlarymyz ajaýyp zamanamyzyň bagt mukamy bolup ýanlandy. Bize aýdymsal sanatyny öwrenmäge ähli şertler öğretip berýän Gahrman arkadamyzyň, arkadaly Gahrman Serdamyzyň janlar sag bolsun. Gahrman arkadamyzy, arkadaly Gahrman Serdarmyzy, Gahrman edis halkymyzy täze 2026-njy ýyl bilen täsirikden gutlaýarys. Hoş
Mehriban çağalar etdiň duşlar. Gepleşigimiziň dowamynda size ýetirmek isänlerimiz şulardan ibaret. Biz size ýene bir ýola berk, jan saglyk, okuwlaryňyza üstünlik arzu edýäris. Bizi okumana, öwrenmäge, ähli şertler döretip berýän gahrman arkadagymyzyň, arkadagly gahrman serdalymyzyň janlarynyň sag bolmagyny arzulap, bagtyar çağlat gepleşigimiziň bu gedekki sanyny hem geçirip gutarýarys. Gahrman arkadagymyzy, arkadagly gahrman serdalymyzy we mehriban edis halkymyzy täze 2026-njy ýyl bilen tüý süregimizden gutlaýarys. Gepleşigimiziň innik sanlaryny görüşýänçä hoş, sag bolun. Gepleşigi alyp bardy Aşgabat şäheriniň ýöri töleşdirilen 30-njy orta mekdebiň okuwçysy Emir Balliýew.